Ondan çürim Ymam Agzam Ebu Hanife razyýallahu anhuň zamanynda ulamalardan sorapdyrlar. Anis-seýýi'eti lleti la tenfa'u ma'aha hasanatun. Kur'an-ı Kerimde bardyr. Ýalňyşyp günä etseň, basym yzyndan bir sogap iş et diýip. Şo sogap iş günä işi ýuwýar-da. Oham Ymam Agzamyň zamanynda sorapdyrlar, Bir günä barmy? Şo günäň yzyndan sogap iş edeniň peýdasy ýok bolsun. Eý jemaat, mana gürrüňler ha. Bir günä barmy? Yzyndan sogap iş edeniň haýry ýok. Bir günäh barmy? Yzyndan sogap iş edeniň haýry ýok. Din ulamalary bar diýipdirler. Haýsy günä? Tekepbirlik diýipdirler. Mellik diýipdirler. Burny ýelli adam yzyndan sogap iş edäsin. Sogap etip dukada niýeti harap da şoň diýipdirler. Näme men sogap etdim, Hudaý men günäm geçmese bolmar ahym diýip o jüre keplejek bolýar-da. Sogap iş etip dukada päli harap da şoň. O günä iş etip duka päli haraplyga dursun. Yzyndan bir gowy iş edende-de algysy bar ýanakda. Bir günäh zat barmy ki şoňa sogap haýyr etmesin diýipdirler? Bar diýipdirler, tekepbirlik diýipdirler. Eý jemaatlar! Mellik da mellik. Mellik diýdigi özünden başga kişi kiçi tutmak. Dünýäge mellik. Owadanlyga mellik. Magama mellik. Ylm, ylma mellik. Ylym, ulumy dinini aýdýan ha, alym, çuňňur alym adam. Mellik etdi Allaň gapysyndan gaçdy. Karylyga mellik. Tejwide men heý bir ökdedirin, mençe hiç kim ýokdur. Uly mellikdir. Allahdan kän dilemelidir, mellige giramaýyn diýip. Allahdan kän dilemelidir, mellige aýdýana, kepläp duran we eşidip duran. Tep tekiz depbe deň hemmämize deň gerek gürrüňde. Belki hemme mahluk deňde. Mellige giran bar ýaly. Türkmen aýdýa, Halk bugdaý men saman diýýär. Musulmançylyk da şo. Halk bugdaý men saman, halk gowy men ýaman diýýär. Piriň aýdýan kefi şo. Allaň dostunyň aýdýan kefi da şo. Hiç edipdi birini kiçeltjek boldy kiçeldi. Hiç edipdi birini kiçeltjek boldy özi kiçeldi da. Meni halama gon diýip ony kiçeltjek bolýar özi kiçeldi da. O halamany bilen meger ýer ýaryljakmy? Meger halamany bilen asman gabşjakmy? Men halamag ony diýýär-de, halamady, halamady-da. Meger ol halamany bilen gabşjak zat bar. Hiç zat, gyl gymyldamaýar. Tekepbirlik edip şo kep aýtýar-da. Ol Allah ony söýmeýär. Allah Zülcelal ony istemeýär. Terbiýet mana gürrüňlerdir jemaatlar. Din yslam gürrüňiniň maňzynyň gürrüňleri aýdylyp durulan gürrüňde. Indi ýaňky gürrüň nämedi? Ymam Agzamyň zamanynda sorapdyrlar. Bir günä iş barmy? Yzyndan sogap iş etseň-de haýyr etme, tekepbirlik diýipdir-de. Öz adamsyna tekepbirlik edýär, şo öz kefi bilen barýar-da. Şu bir wagtda kefim innedi-ha diýdirmejek bolup, ýa heleýiniň oglan-uşagynyň beraberine, ýa bir topar pahyrly bar, ogul-gyzyna tekepbirlik edip gezipä mydam. Ýa mesjidiň jematynyň içinde. Pakat şol pahyr öz kefim ýörüýmeli diýjek bolýar. Allah söýmez ony. Her ýagdaýda bolsun, ýaňy sanak geçdik-da. Karylykda, ahunçylykda, pirligiň hylafatçylygynda, bazarda, malda, riýasetde, her ýagdaýda bolasyn, mellik etdi bolmatda. Ýaňky türkmeniň aýdýan gürrüňi-de. Halk bugdaý, men saman, halk gowy, men ýaman-da. Ol bir mana diňläň, özüňi zelil etmek däl-ha. Özüňi zelil etmek däl, bir tekepbürlik etmesizlik. Allaň gapysyna gi, ony etdi gaýtam ulalýar ahym ol. Emme bir adam tekepbürlik edip, mellik etdi, şaýat daşyndan gowy işleri etsin. Ah Magtymguly işan näme diýýär? Allanyň dosty Magtymguly işan näme diýýär? Sofulyk esbaby hoşdur. Git içiňni saf edip. Bolsa möý-möjek içim bu esgi şaly neýlerem. Sofulyk esbaby hoşdur. Git içiňni saf edip. Allany zikret ýüregiň sapla diýipdir. Melligi aýyr diýipdir. Bolsa möý-möjek içim bu esgi şaly neýlerim. Wagtyky meň ýüregimiň döwreginde ýylan ýumurtgalajak bolsa geýim-selläm neýlesin meni. Bolsa möý-möjek içim bu esgi şaly neýlerim. Wagtyky ýüregiň döwreginde möý keleplejek bolsa, wagtyky ýüreginiň döwreginde aždar ýumurtgalajak bolsa, wagtyky ýüreginiň döwregine ýylan dolanyp duran bolsa, Millikden doly, tekepbirlikden doly bolsa, daşynyň owadanlygy neýlesin diýipdir. Altyn bilen ýazyp goýmaly muny öýde. Men özümden çürim ýazyp goýmaly, käde-käde ders bolar ýaly. Sofulyk esbaby hoşdur. Git içiňni saf edip. Bolsa möý-möjek içim, bu esgi şaly neýlerim. Köne ýyrtyk eginbaş geýip, men derwiş diýdirenim peýdasy ýok diýipdir. Ýüregiň döwreginde aždar gezjek bolsa, möý-möjek boljak bolsa, tamam mellik boljak bolsa, Allaň gapysynda ýol almaýar kibi. Hiç zat süýşüp bilmez. Hiç zat. Bir gadam öwe süýşüp bilmez. Burny ýelli. Jaý ýok, Hudaýyň rahmaty gursagyna girer ýaly.